Aňyrdan gelenlerem gaýtardyňyz yzyna. Boljak iş bolansoň aý küş diýen bolýa gyzyna. Agzybirlik ýok dogan dönüpdirler çybyna. Pikire gulak ýok ýerde gidesim ýok yzyma. Olara seret hemmesi tünekde bagtyýar. Men nädemini sanamana berlenok ygtyýar. Eger şu zatlar galjak bolsa ogluma. Sesim size ýetmez ýöne edil şu wagt aglaýan. Gurbatda ýaşasagam unutmadyk watany. Şu ýere gelip gördük öz dilini satany. Çapaly wagta tarap özümizi tapaly. Bir çäre dükanda welin olam diýýä kapaly. Galamma gulp asylar ýürekden çykany. Ynsanlyga ynanyňza syladyňyz çakyny. Ýakanlar bagtly pukara gurduňyz gapyny. El öpdürip adam diýýä goýunlaryň çopany. Bu dünýe seňki däl, bu dünýe meňki däl. Söýeniň, seret, eliňde däl. Bu dünýe meňki däl, bu dünýe seňki däl. Boljak iş bolansoň, diýer merdi kän. Bu dünýe seňki däl, bu dünýe meňki däl. Söýeniň, seret, eliňde däl. Bu dünýe seňki däl.